Ýewropalatalarymyzyň iki sanysyny ine Şemşat apamyza getirdik ine Seýdi şäherine. Hemme komplekt şular ýaly korobkalar bolup barýar öýüňize. Ýene serediň bir taraba, bu ýa daşda durjak tarabam şu. Ýagyş iki iňňän bir metr bolup tutýar. Ine gaty berk zadyny. Hiç hiç zat bolanok. Salam aleýkum hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalymyz ine işimize dowam häzir ine iki sany ýewropalatamyzy ýükläp oglanlar ine nesip edenden häzir Seýdi şäherine eltip berýäs ýagny wideolarymyza dowam edýäs. Tur Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň. Ine hormatly ildeşler Biznes Türkmenistan kanalymyz Seýdi şäherine ýetip gelýäs. Ine Seýdi porta ýetdik. Nesip edenden häzir Seýdä baryp palatkalarymyzy düşürip eýelerine gowşuryp nesip edenden wideolarymyza dowam. Ine ştaýyk adres. Maşyny könedan çalmasaňyza. Ha? Geldi. Salın da kansa. Ine hormatly ildeşler, palatamyza getirdik. Ine şu ine şu gelnejemize. Hawa, hä sanap demedi berelim. Açyp açyp size materialyny zadam görkezeli. Ine hormatly ildeşler, görşüňiz ýaly Ýewropalatalarymyzyň iki sanysyny ine Şemşat apamyza getirdik ine Seýdi şäherine. Häzir size şulary düzmäne wagtymyz ýok, şonuň üçin görkezip geçeli. Garaz materialyny şular ýaly berk materiallarda hemme komplekt şular ýaly korobkalar bolup barýar öýüňize. Ine, material neržawika bolup gitdi. Başga gaty gowy zat häzir ine esasy daşynyň materialynam size görkezeris. Ine, serediň hormatly ildeşler. Operator ýakynlar munuň berkligine serediň bir taraba bu ýa daşda durjak tarabam şu ýagyş hiç hili ýagdaýda geçenok berkligini tutup ine berkligine serediň munuň näme edeňde-de şu ýyrtylanok gaty gowy materialda ine nesip etsin nesip bolsa gelinje çöreklisi bolsun komplekt şu taýda iki komplektiňki bar wideolaryny goýberýäs düzüliş ýagdaýyny polny düzüp nemedip Nesip etsin. Alana verene. Arkadaşlar şu iki sany ýewropalatamyzyň bu ikisine raşitinde ine şular ýaly aşagynyň düşekçesi bar. Ine bu zadan uzynlygy 2 iňňän 1 metr bolup tutýar. Ine gaty berk zat ine. Hiç hiç zat bolanok. Oňa gowy zat. Sowuk geçirenok. Aşagyna özüňiz daşyna daş edip ulanybermeli. Boldy.